Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yatma. Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yatma. Hemejäňize salam, men Altyn. Habersız kalma gepleşigimizin 285-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, bu hepde görüşüňiz ýaly men Aşgabatda we Ak Kepleri studiýasynda. Aşra, men odanjy bolymmy? Başlayalım onda. Täzeliklere başladyk onda. Täzeliklere başlamaka şu bölüme ýekeje like goýun we kanalymyza agza bolun. Ona näme başlaýarmy? Nesip bolsa şu hepdäniň 5-nji güni, ýagny ýene 4 günden çempionumuz Dowletjan Ýagşymyrazowyň final boýy. Representing Aşgabat, Turkmenistan, Dowletjan Ýagşymyrazov. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow. Klip täzeliklerine başlaýa Dizet we Twist Bürgüt aýdymlaryna klip hödürlediler. Aylara täze klip hödürledi. Klip senariyali Sensiz Yalan. Yine bir klip Farhat Öreýew Ýakynlarym. Ýakynlarym ýanymda, söýüngülüm alnymda. Arzularıma yettim, size minnettar, mehribanlarım. Dilber Rahmanowa Güýz pasynyň soňuna Güýz klibini hödürledi. Kuwat Dönmezow snippet video hödürledi, ýagny gysga video isläniň bolly. İsläniň bolly, jaň edip halyňy sorama. İsläniň bolly, seret inni seni demo. Ýerden gözümi açyp, sagaman turdyňmy? Dostlar, indiki täzelik ýene Dizet Fit Miwe ikilik. Dizet azyjyk arasyny açyp hödürlä, ýoksam diňläp ýetişip bolanok. Aklımı gönlüler güymese de yürek yenil yatana ve gecelere gel befedeli küfemegi gofi Yüreğimi kabeme hicemmeneme acışma. Emir Ýaýlymow saňa meňzesin. Eýrany türkmen gardaşymyz Emir Rasen täze klip hödürläpdir. Serkerde. Güler yağlı, iyile bollu huandar, arkasında gerçekler inni kelli serdar. Salam diyen ata vatana, ölkesi Türkmenistan. Her yerde de yaşasak, kokumuzdur Oğuzhan. Dostlar, sizin dikkatinize bir ýetgeşik täzelik. Bizim ýyldızlarymyz bilen Bam Müzik multifilmiň azvuçkasyny edipdirler we hakykatda gaty gowy derejede berekella. Doňan ýürek. Bu görýäniňiz Erendil şahary. Bu ýeriň güneşli maýylja howasy bar. Emma bakym barda düýtge. Ömürlük. Erendil. Ol tutuş doňaýyp durar. Bam Müzik ködürlüğe türkmen ýerleriniň ses bermegine. Olaf ereýän. Käbirler üçin eremäge de taýy. İlkinji gelip türkmen dilinde hyýaly müzikaly janry. Ýene bir täzelik türkmen kinofilm Bakyş. Oğlum. Owaja geldim. Oğlumcan, nahara tayyar bolly. Kakan gelerine garaşakmy ýa guýy bereýinmi? Ha, bolýajajan. Üç bir çay sonra. He, bor oğlum.
Yüreğini sanok mu? Yok, hem bolle. Hiç zat, toy bolle. Şeyleme. Nähil toy bolle? Gatoo bolle. Suratlar gör köseme gitmediňe gynanarsan. Inni gelýäs Guganyň soragyny. Guga, bu hepde näme soragy taýnadyň? Ünsüm senne. Hemmeňizi hoş gördük. Geçen tapar berilen soragyň jogabyny Leyli diýen agzamyz ilkinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazma başardy. Leyli bayram üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Inni dostlar, soraglara aktiv gatnaşýanyňyz üçin hemmeňize minnetdar. Yine de täze sorag, şo soragy şutaýda yerleşdirjek, ýagny logiki bir kartinka. Şo kartinkada kemişek bolşýaly sorag belgisiniň ýerine näme bolmaly? Kim soragyň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazma başarsa, kemişek ýaly men adymdan 100 manat. Onda näme? Hemmeňize üstünlük, altynam täzelikleri dowam edýär. Enfo şarjona başlaýar. Azat Dönmez, Fit Aydaýözüň Gory. İçime gidenim acı minnettar, minnettar, sana minnettar. Sen taşında men arada minnet var. Şunu da zayanım için minnettar. Gory, gory, Allah bizi gory. Beýenji Öräýew täze cover hödürläpdir, hemmesini tanayan. Bir dost, bir aşna, barğanyma teşne. Sözü başka, dil başka, hemmesini tanayan men. Lukas T.M. Durmuşumyň tagamy, aýdymy gaty gowy çykdy. Henizem dinleýänler. Ama durmasam, durmasam, ütkesik senin kuruluşam, kuruluşam. Her günüm avadanlasam, avadanlasam. Qarya tek millet, ben tek millet. Ýene bir empoş täzeligi Halipe Qakyş Aman Durdiýewden öp diýen özüň. Onaýlap gelenme, näzik ellerin, öp diýen özüň. Yar seýenlerin, onaýlap gelenme. YouTube täzeliklerine gelenimizde nesip bolsa şu 4-nji güni täze we hakykatdanam bomba gepleşik Seydi bilen. Indiki YouTube täzelik BAM müzikden aslında bu gepleşiğin awtory BAM ve size üýtgeşik formatda bir gepleşik hödürleýär. Şu ýere geçip görüp bilersiňiz. Aslında tapmak kıyın ekenam. Ayrıçlarının beter ekenine. Hocam tap bölmersin diğerlerde. Inni Elias könleri ýatlaşajyna Seydi, duymayan. Meni ışığından köp kıynamay, men ýalňyz sensiz ýalňyz ýaşamay. Şol ışığından doymayan, sen batly ýaşadyň bolýar diýen. Ýatlayan, men ýatlayan, ertesi ýene ýarym ýok diýen. Kör bolsun wah meniň gözlerim, sen şöplen ýalkym saçar kalbyma. Görmeýin gülkeşliňi, seçenimden ezga sen bakmaý. Yine bir könleri ýatlaly Firuza Fit Begocan Sen gerek. Senin saltalı gözlerim, yüreğim alli, vehreşe sözlerim, aklımda galli. Senin saltalı gözlerim, yüreğim alli, vehreşe sözlerim, aklımda galli. Hey, sevgili yarım, senin intizarım. Inni Elias
tesirleri okuma şarjamada ilkinci tesir yazıp bayrak adınan dostumuz Novot Production. Salam meditama savarsızlık bilen garaşyan dostlar, menem Novot Production kanalıma agda bolup bilersiniz. Sağladığınız için bize Instagram'dan yazıp bilersiniz. Novot Production'a da dostlar agda bolma yattan çıkarmalıyım. Endiki teşhirimiz Muhammed Rahimov. Dizet Karol Espeter'da yok rol. Dostlar, Dizet bilen Espeter şonsuzum davalaşarlar. Siz var tesirlerde qozgamanda. Yeni bir tesirimiz Erkin Qaqajanov. Canınız sağ olsun, Türkiye'de okuyaz, oku işte sizi görüyaz, işinizde üstünlük. Köp sağ olun. Türkiye'de okuyan talipleri ahiretin salamma sevmenim şöyle okak geldim. Okunuzda, işinizde ulu üstünlükler. Ana size öpücük. Yeni bir teşhirimiz Abdullah Çarif. Çay elimde kökemem içinde gepleşik alıp barya. Bu edeyim köken çayını alıp gepleşiği dakansa gör bolyam. Sonra qoğuca teşhirleri yazmayın qollum. İndiki teşhirimiz Merdan Toylev. Ceytunur işinizde üstünlük bıratkam. Təze ile təzeliklere qaraşya sizden. Eştiňdäm Ceytunur. Ağzalamız təzeliklere qaraşyalar. İndi eliyən son teşhirimizi Murat Hudaybergenov. SEO demek, öz işinne glavni başlık demek. Tuveleme bilipsiniz. Geçen gedek aydıptım. Kim bilse teşhirlerde yazın deyip. Dostlar, bu bölümde has köp haysi təzelik haladığınız tesirlerde belləň ve 4-cü günü təze gepleşik qaraşın. Men olsa şeylelik bilen sizilen hoşlaşan. Özüňize gowy seredin. Inniki bölümde görüşýänçe hoş sağ olun. Hemi şekýal odan näň? Göwnlük beren aşağı ýöne gürlemen dur. Ne? Öp diyen özün. Ho. Öp diyen özün. O şahane.